Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarmyzyň 2024-nji ýylyň 27-nji ýanwaryna sanynda Türkmenistanda dizel ýangıjynyň we motor ýagynyň täze görnüşleriniň önümçiligi ýoly goýuldy. Özbegistanda elektrikli awtolog önümçiligine başlanýar. Birleşen Arap Emirlikläriniň resmi habarlar gollugy Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk eder. Klub Thomas'da Liverpool'dan gidýär ýaly habarlary size ýetirýär. Mehriban tamaşaçylarymyz, geliňinde bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyş bolaly. Türkmenistanda dizel ýangıjynyň we motor ýagynyň täze görnüşleriniň önümçiligi ýoly goýuldy. Ýurdumyzda newit önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligi ýoly goýuldy. Bu barada şuň sanulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde hasabat berildi. Bellenişýäli döwrüň talaplaryna laýyklykda newit himiýa fenagatyny ösürmek, halkara tejribäni giňden ornaşdyrmak hemde önümleriniň görnüşlerini artdyrmak babatda degişli çäreler görülýär. Hususan Türkmenbaşydaky newiti gaýtadan işleýän zawatlar toplamyna Hydroplus kysymly dizel ýangıjynyň önümçiligi ýoly goýuldy. Ýangıjyň bu görnüşi ýokary tezlikli dizel hereketlendirjilerine we howanyň aşa sowuk şertlerine ygtybarly ulanmaga niýetlenenler. Özbegistan elektrikli awtolog önümçiligine başlanýar. Xitay Halk Respublikasyna döwlet saparyna bolan Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirzaýew Xitaýyň BYD kompaniýasynyň ýol başçysy Wang Chuanfu bilen hibrid we elektrikli ulaglar ýygnamak boýunça taslama badalgy berdiler. Bu taslamany durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly dabara Xitaýyň awtolog kompaniýasynyň Şençijen şäherindäki merkezi binasyna geçirildi. Ýyllyk 50 000 birlik kuwata eýe bolan karhana Özbegistanyň Jizak oblastynda hereket eder. Özbegistanyň prezidenti ýakyn gelecekde ulaglaryň görnüşlerini we karhananyň önümçilik kuwatyny artdyrmagyň zerurdygyny belledi. 2023-nji ýylyň sentýabrynda Özbegistanyň maýy goýum, Senagat we Sowda ministrligi bilen BYD kompaniýasynyň arasynda elektrikli we hibrid ulaglaryň önümçiligini ýoly goýmak hakynda maýy goýum ulalaşygyna gol çekilipdi. Birleşen Arap Emirlikläriniň resmi habarlar gollugy Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk eder. Birleşen Arap Emirlikläriniň resmi habarlar gollugynyň wekiliýeti Türkmenistanda saparda bolýar. Saparyň çäklerine geçirilen duşluklarda Türkmenistanyň metbuat ferişdeleri bilen iki taraplaryň hyzmatdaşlyk etmeň uğurlary aralyp maslahatlaşyldy. WAM agentliginiň baş direktori Jalal Al-Raisi Türkmenistanyň resmi ýol başçylary we metbuat wekilleri bilen duşup Türkmen taraplaryny şu ýylyň noýabr aýynda Abu Dhabi şäherinde geçiriljek 3-nji global media kongresine çağırdy. Birleşen Arap Emirlikläriniň wekilçilik topary Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Meriedowa, Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň ornwasary Mehrib Haşimowa, Türkmenistanyň telewiziýa we radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Arslan Aşirov bilen duşdy. Jalal Al-Rais WAM agentliginiň alyp barýan işleri barada maglumat berip, Birleşen Arap Emirlikläriniň wekiliýetiniň Türkmenistana saparynyň maglumat ulgamyna hyzmatdaşlygy ýoly goýmak üçin möhüm ähmiýete ýedigini belledi. Şeýlekem öz ýurdunda geçirilen global media kongresi barada habar berdi. Türkmen tarapy Birleşen Arap Emirlikläriniň WAM agentligi bilen hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirip, iki ýurduň baý medeniýeti, medeni we ykdysady mümkinçiliklerini açyk görkezmek babatda möhüm bolup durýanyny bellendi. Klub Thomas'da Liverpool'dan gidýär. Dün annygynyň sport dünýäsindäki esasy wakasy German hünärmen Jürgen Klopp'un Angliýanyň Liverpool toparynyň baş tälimçisi wezipesinden gidýänligi boldy. Tälimçi topardan gidýänligini energiýasyny gutarýanlygy bilen düşünýär. Ingliz toparyna Klopp'un ýerine kimin geçjek diýen täkne belli. Käbir çaklama edaralarynyň habaryna görä, Xabi Alonso, Pep Lewandowski we Steven Gerrard'ın bu wezipe dalaşýar bolup biljekdigini belleýärler. German tälimçi Jürgen Klopp şu mewsumyň ahyrynda toparyň tälimçiliginden gidýänligini, toparyň jan koýarlaryna ýürüte video ýüklenme bilen beýan etdi. 56 ýaşyndaky tejribeli hünärmen bilen onuň ähli egendeşleri hem topardan gidýär. Klopp bu topardan gidjekdigini 2023-nji ýylyň noýabrynda hem ma'lum edipdi. Jürgen Klopp 2015-nji ýylyň 8-nji oktýabrynda Liverpool toparynyň tälimçiligine belenildi. Onuň ýol başçylygyna Liverpool topary Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazandy. Angliýanyň çempionu boldy. Şeýlekem Klopp'un tälimçiliginde topar Angliýanyň kubogyny, Angliýanyň Liga kubogyny, UEFA'nyň Super kubogyny we Angliýanyň Super kubogyny gazanmagy başardy. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň innikifany görüşýänçek hoş, sag bolun.